Akıllar ve iççän. Akılların biri deryanın kenarına töwerüň gözelliklerini syňlap tebigatdan lezzet alıp oturan eken. Birden käwanyň gözi soğuk açan iççäne kaklaşypdyr. Ol gark bolmakdan halas bolmak üçin jan hawlyna urunýan ekeni. Akıllar elini uzadyp turdy, iççäni halas etmek isläpdir. Elin yetiren hem şol eken welin iççän onuň barmagyndan çakypdyr. Eýwek diýip akıllar elini aýydyna çekipdir. Salym geçmänkä ýene-de şol iççän bu apatdan halas etmek üçin elini uzadypdyr. İççän onuň elinden ikinji gedekem çakypdyr. Akıllar ýene elini aýydyna çekipdir we ağırsyna çıtap salym geçmänkä iççäni halas etmek üçin üçüncü gedekem elini uzadypdyr. Bu bolýan wakany golaýrakdan syňla oturan başga biri akıllara seslenipdir. Ey akıllar gozu, sen birinji gedekdenem, ikinji gedekdenem netije çykarmadyň öýdýän. Awlan ýerine eýýäm üçüncü gedek elimi uzadýan. Özüňi çakýan iççäni halas etmek ne derkar diýipdir. Akıllar bu sözleri eşitse-de baş galdyrmandyr. Üçüncü gedekem elini uzadypdyr we bir tärin tapyp iççäni suwdan halas edipdir. Soňra ýanky seslenen adamyň ýanyna baryp elini oýup "Oglum, iççäniň häsiýeti çakmak, meniň häsiýetim bagyşlamak we kömek etmek. Näme üçin onuň häsiýetiniň meniň häsiýetimden üstün çykmagyny isleýärsiň?" diýipdir. Adamlara öz häsiýetiň bilen gara, öz bolşuň ýaly bol, olaryň häsiýetine görä bolma, olara görä üýtgeme. Hatta olaryň hereketleri, aýdan sözleri, edýän işleri, käteler iççän awsy deýin janyňdan ötýän hem bolsa, sen öz häsiýetine münasip jogap ber.